Käbir kwartiralarda gaz bilen işleýän 50 ýyllyk suw gızdyrjylar sökülýär. Aşgabatyň 30-njy etrapçasynda ýerleşen kwartiralarda gaz bilen işleýän 50 ýyllyk suw gızdyrjylar sökülýär diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şäheriň gaz üçinçilik edarasynyň işgärleri etrapçada ýerleşen köp gatly köne jaýlara aýlanyp gaz bilen işleýän suw gızdyrjylarynyň sökülmegini talap edýär. Bu barada ýazmaça görnüşinde nähilidir bir buyruk ýa-da karar görkezilmeýär diýip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gaz bilen işleýän suw gızdyrjy gazanlary aýyrmalyk üçin gaz edaranyň işgärleriniň käbir ýaşaýjylardan 200 manat soraýan halatlaryna da duş gelmek bolýar. Ertir başga bir warlygy gelir, oňa da tölemeli bolar diýip beýleki bir paýtagtly gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä köp adam tölemäge we köne suw gızdyrjy gazanlaryny saklap galmaga razy bolýarlar. 50 ýyllap ruhsat berildi. Inni gadaganmy diýip bir ýaşaýjy soraýar. Habarçy käbir ýaşaýjylaryň gaz üçinçilik edarasynyň işgärlerine 150 manat bermek üçin söwdalaşýanyny gurrun berýär. Käbir adamlar bolsa gazçylary öýlerine goý bermeýär diýip paýtagtyň ýaşaýjysy aýdýar. Habarçynyň sözlerine görä elektrik energiýasy bilen işleýän suw gazanlary 30-njy etrapçanyň köne jaýlaryna gabat gelmeýär. Galybertide yerli ýaşaýjylaryň ençemesi elektrik energiýasy bilen işleýän suw gazanlarynyň köp çykdyjy talap edýändigini, adamlaryň tog üçin köp mukdarda tölemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Olar ulanmak üçin amatsyz we tiz hatardan çykýar diýip habarçynyň söhbetdeş aýdýar. Türkmenistanyň döwlet media serişçileri öýlerde gaz bilen işleýän enjamlardan howpsuz peýdalanmak barada ýygyderli düşündürüş geçýär. Ýurtda elektrik energiýasy, gaz we suw 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap doly töleýil edildi. Ýurdun ýolbaşçylary şonu ýeňillikleriň ýatyrylmagyny, raýatlaryň hal ýagdaýynyň gowlanmagy bilen düşündirdiler. Hasodol garaşsyzlyk ýyllaryna türkmen raýatlary bu terişçilerden mut peýdalanýardy. Elektrik energiýasynyň suwun we gazyň doly töleýli görnüşe geçirilmeginiň öňü tirasyna ýurt boýunça öýlerde gaz we tok hasaplaýjy enjamlaryň oturdulmagy tizleşdi. Bu aralykda geçen dekabrda Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun türlü künjeklerini gazdan zäherlenýän adamlaryň hemde ýangyn hadisalarynyň köpelýändigini habar berdi. Sowuk howanyň aralaşmagy bilen ýyladyş ulgamlaryny ýüze çykýan näsazlyklar sebäpli köp adam öýlerde elektrik enjamlaryny we gaz peşlerini ulanmaga mejbur boldy. 2019-njy ýylyň maýyna paýtagtda Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň işgärleri öýme-öý aýlanyp gaz enjamlarynyň şol sanna gaz bilen işleýän suw gızdyrjylarynyň öz başdak oturdulmagyna gadagan etdiler. Bu talaba laýyklykda Aşgabat gaz dolandyryş edarasynyň ruhsaty bolmazdan buhary peçi gazyň ýanýan ýerini, ýani garyalkasyny şeýlede gaz bilen işleýän suw gızdyrjyny we gaz ojagyny ulanmak gadagan edildi.